Resulullah aleýhissalamyň çopany barmyş, Ebu Selme diýilýär. Ol sahaba aýtýar, Semi'tun Nebiýe sallallahu aleýhi we sellem ýekul, Men pygambermizden eşitdim diýýär. Men lakiýallaha ýeşhedü en la ilahe illallah we enne Muhammeden Rasulullah we amene bil ba'si wel hisab dehalel jenne. Ýüregiňi açýan gürrüň. Haýsy bir adam şahadet berse, ýagny iman getirse, Eşhedü en la ilahe illallah we enne Muhammed Rasulullah diýse, öleňden soňram direlmek-de hakdyr, kyýamat güne ynansa, ba'sa ynansa, hesaba ynansa, hesap-kitap boljakdyr, haýru-şerli biziň başymyzda bardyr diýip, imany bolýan adam dehalel jenneh, jennete girer inşallah. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtýar, Iman getirýär, iman nesip etse bir adam şol imany bilen jennete girer. Başga sahabalar, Kulna ente semi'te hâzâ min Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Şony Resulullah aleýhissalam jennete girer diýenini özüň eşitdiňmi şuny diýdik. Oňa ol çopan aýtdy, Resulullah aleýhissalamyň çopany iki barmagyny gulagyna salakadany, Men ene semi'tu hâzâ minhu gaýra merreh. Bir gezek däl-ha men muny eşiden zadym diýipdir. We lâ merreteýn, iki gezek eşidemaka diýipdir. We lâ selâse, üç gezek eşidemaka diýipdir. We lâ erba'a, dört gezek-de eşidemaka diýipdir. Kän eşitdim Resulullah aleýhissalam bir adam iman getirse, jennete girer diýip aýtdy. Kän eşitdim diýipdir. Bir gezek, iki gezek, üç gezek, dört gezegiň gürrüňi däl, kän eşitdim muny diýipdir. Hudaý tebarek we teala hemmämize nesip etsin inşallah eçerlemiz. يهديني نور الإيمان سرى فيني وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدنيا.